Assin kuta bilen namaz okymak nädire hökümi? We-de assin kuta bilen namaz okymaklyk öňräk, ýagny bir on ýyl mundan owal, on bäş ýyl mundan owal şoň kerahiýeti bar, mekruh diýip aýdardylar. Nämeden çürim? Çünki asly namaz okylmaklykda bir heýet bilen, bir labas bilen, bir puşeş bilen namaz okymaly ki adam mymançylyga çykyp bilsin. Mymançylyga gidip bilsin. Ozam taryban bir on bäş ýyldan mundan owal, şaýat 20 ýylda bolan bolsun. Biziň öz türkmen il aramyzda, ferhengimizde asyn kuta geýmek bir aýyp bilinýärdi. Ýokuş bilinýärdi. Şonda bir barahym bir innegsizlik bilinýärdi. Mymançylyga gideňde, aýada baraňda, toýa baraňda asyn-kuta biri geýip barsa, bu nädip beýe diýip şony aýyplaýardylar. Emma soňram orfy jama öwez boldy. Bu hukmuň-da mebnasy, düzgüni orfa görä. Şo Nebi aleýhissalamdan aňyrdan bäri Hanefi mezhebi fykynda falan-falan diýen gürrüň men şu wagt üçin göremak, Darül Iftada-da şuň üstünde gürrüň bolanda, şonki şu günki gün Asynkuta bilen toýa gitmeklik, ýasa gitmeklik, bir iliň arasynda gezmeklik indiki aýyp bilinmeýär. Onsoň şu taýdan indi şu günki gün hokum şoňa şu ki, şu kerahiýet refi bolarly, çünki bäs bäsi orfi bolarlygy derekli. Indi ýaňky asynkuta namaz okamaklykda hiç bir irat ýok. Ýagny adamzat namaz okaýanda bir puşeş bilen bir hurum namaz okymaly, ki myhmanyň öňünden çykanda, myhmançylyga gidende şo bilen hiç bir utanç bolmajak bolsun. Hamana şu wagt iş ýegmaş bilen namaz okymaklyk mekruh. Şo näme sen iş ýegmaş bilen myhmanyň öňünden çykmaýaň. Ýaňyda myhman gelen bolsa sen oglanyňy iberýäň, öňünden çyk. O bu tarapdan özüň hammama girip, duş alyp, egin-başyňy alyp öwüt edip bar, awal arassalan gelýärsiň da. Şo taýdan iş ýegmaş bilen namaz okamak dogry däl diýilýär. Elbetde hop bir adam daran diren bolsa, hulasy başy egin-başy ýok bolsa, zady ýok bolsa, ol aýra bir gürrüň. Onşa taýdan şu gün şu suratynda asyn kudan namaz okamaklykda hiç bir irat ýok ýani.